pygan eýlenmez. Bilbil hücüm eýlän, howaly baglar, bilbil senden gider, pygan eýlenmez. Ýaşly ýagmyrly ümürlü dağlar, siller senden gider, duman eýlenmez. Adam yaradılmış, belentli pesli, akıllı pikirli, dälili mesli. Yigitlik bir göýe, baharın pasli, bahar senden gider, zaman eýlenmez. Gelene karşı çık, bolsa mecalyň. Ýagşy tutawergül, niýetiň päliň. Dünýä döwranyna açyk tut eliň. Döwür senden gider, döwran eýlenmez. Bu dünýä gowgadyr, bir galmagallyr. Kimi ber häberdir, kim alha allyr. Yigitler bu dünýä şuňa misallyr. Bar kurar asmanyny, baran eýlenmez. Bir menziller 3 gün iýip içen soň, ornaşyp giňrenip, biliň açan soň. Üdeňiň çekerler 4 gün geçen soň, 5 günden ýokary mihman eýlenmez. Goýnun açar bir gün, yer seni gidler. Garagumdan dolar bu näzik gözler. Adyňa buýsanmy, çemenli düdler. Çemen senden gider, seyran eýlenmez. Magtym guly aýdar, aryp dostuna. Kim galar düşmeyen, ajal dessine. Pelek bir gün salar yerin astyna, agyz dillen galar, zywan eýlenmez.